Türkmenistan tutsaglaryň sany boýunça iň ýokary görkezijili dünýä ýurtlarynyň arasyna düşdi. Türmeler boýunça bütün dünýä hatawatyna görä Türkmenistanda ýurdun ilatynyň her 100 000 adamyna 576 tutsag düşýär. Bu dünýädäki 3-nji uly görkeziji. World Prison Brief täze hatawatyna görä türme ilaty iň köp bolan ýurtlaryň arasynda birinji ýerde Birleşen Ştatlar durýar. Bu ýurtda umumy ilatyň her 100 000 adamy nukta nazaryndan tutsaglaryň sany 629 adam diýilip görkezilýär. Ondan soň Ruanda 580 adam, 3-nji ýerde Türkmenistan 576 adam diýilip görkezilýär. Ondan soň El Salvador, Kuba, Palau, Inglis Virgin Adalary, Panama görkezilýär. Bu çaklama belli bir döwre degişli bolup ilatyň we türmelerdäki tutsaglaryň arasyndaky sanynyň gatnaşygyny isaplanýar. Hatawaty Türkmenistanyň ilaty 6 milyon 80 000 adam, ýurdun türmelerindäki tutsaglaryň sany bolsa 35 000 adam diýilip görkezilýär. Bu sanlar 2021-nji ýyla degişli diýilip öňe deňişdirme üçin halkara uramanyň beren maglumatlaryna görä Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynda tutsaglaryň sany Türkmenistanyňkydan epesli görkezilýär. Gazakstanda ilat sanynyň her 100 000 adama 177 tutsag, Kırgızstanda 161, Täjikistanda 83 we Özbekistanda 68 tutsag bar. Türkmenistan türmelerde saklanýanlaryň derine wagtyndakylaryň we boşadylanlaryň sany barada onlar şelbäri resmi maglumatlary çap etmeýär. Geçen ýylyň fevral aýynda Merkezi Aziýa boýunça pikir öwreniş merkezi türkmen türmelerinde häzirki wagtda 35 000 töweregi tutsagyň bardygyny habar berdi. Azatlygyň çeşmelerine görä häzirki wagtda türkmen türmelerinde saklanýan tutsaglaryň sany 51 000 adamdan köp bolmagy çak edilýär. Şeýle hem Türkmenistanyň iraty baradaky hakyky sanlar soňra gastynda galýar. Azatlygyň ygtybarly çeşmeleri Türkmenistanyň iratynyň 3 milyondan azdygyny öňe sürýärler. Çeşmelerimiziň sanlary hakyky ýagdaý görkezýän bolsa türkmen türmelerindäki tutsaglaryň sany World Prison Brief halkara hatawatynda berilen sanlardan hat ýokary bolup biler. Adam hukuklaryny goraýjylaryň çağırışlaryna garamazdan türkmen türmeleri halkara guramalarynyň we garaşsyz synçylaryň baryp bilmeýän ýer bolup galýar. Halkara adam hukuklary guramalarynyň hatawatlaryna görä Türkmenistan gynnamalary giňden ulanýan ýurtlaryň biri hataplanýar. Tutsaglaryň zor bilen ýitirim bolmagy meselesi hem çözülmän galýar. Azatlygyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň türmelerinde tutsaglaryň agyr gynnamalary sedabar edilýänligini birnäçe habar berdiler. Öňkü tutsaglaryň başdan geçirenlerini gürrüň bermegine görä Türkmenistanyň türmeleri ýowuz şertleri türme işgärleri bolsa aýratyn zalymlygy bilen tapawutlanýar. Türkmenistan adlı opozisiýon YouTube kanalynda çap edilen video söhbetdeşlikde öňkü tutsag Agataway Gurban Türkmenistanyň türmelerinde başdan geçiren uzak tutsaglygy barada jekmejek görüň berýär. Erti 7-de padyom berýär turmaly, iýje 11-den dik turup geçmeli. Oturmak wapşa gadagan. 5 minut oturan bilaýtaly. Sen kabadadan çykan it ýenjaňalyk ýenişýärler. Adam gözünün oğudunu alıp oturmalı doğun satana. Yürüge de oturmalı. Yani oturdun görteli adetleri garızoktan bir 5 minuttan üyde paslı oyla teret doğulur. Deyip öňkü tutsag aýdýar. Agataway Gurban 4 ýyl mundan ozal tamamlan tutsaglygynyň bir bölegini Abdüşşükur ady bilen tanalýan Türkmen awadyň türmesinde geçiripdir. Şäheriň çäginde yerleşýän bu tutsagxana ýurdun ýowuz şertli türmeleriniň biri hataplanýar. Bir gün 5-6 ayda üstüne geçipmiş Abdüşşükur doktorumda bir yaşlı vardı. Meradaga deyip. Fakir yaşam ulu 60'dan geçse yarısı adam olasın. Şunu Baliye'den geldik. Yarısı olup çürgün çalışacak bir sekund oturttu. Şu oturanı görüp 9 adam çıkarıp yaşardı. Yaman ilaget kurdular da 2 saatte. Şu oturan için hem bana cıra çekmezsin dedi. 2 taş uşkonkulu koykalarım yaşlına yatırdılar. 2 saatte uşkonkulu böyle yaşlını götürüp oturun dediler. Bir kanunu layık geliyor zaatta gitken işte. Deyip Agataway Gurban Türkmenistan adlı opozisiýon YouTube kanalynyň çap eden videosunda görüň berýär. Adam hukuklary boýunça halkara ýynaklarynda türkmen resmiýetleri türkmen türmelerindäki tutsaglaryň gynalmaýanlygyny we olara ýygdarly iýmet we lukmançylyk kömeginiň berilýänligini öňe sürýärler. World Prison Brief hatawatynda dünýäde 10 milyon 770-den gowrak adamyň türmelerde saklanýanlygy, olaryň arasynda iş ketilenleriň ýa-da suwtdan öňde sapky tutsaglykda saklanýanlaryň görkezilýänligi aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde de hatawata görä polisiýa daralarynda saklanýan we ýitirim bolan tutsaglar neşir edilen maglumatlara goşulmaýar. Şonuň üçin tutsaglaryň umumy sany 10 milyon 770 adamdan geçýär we 11,5 milyondan köp bolup bilýär diýilip hatawatda aýdylýar.